Dama dama köl olar, hiç dammasa çöl olar. Türkmen halk nakaly. Ata-babalarymyzdan galan uly miraslaryň biri de nakyllar. Nakyllar asyrlar boýy synalan, sünnälenen akyllar, pähim, paýgaslar. Olaryň insanyň kalbyna, aňyna, edebine, ikramyna täsiri, ähmiýeti baha verirden bimeçber. Ynha şol nakyllaryň biri meni bugun alslara gitdi. Ýene de geçilen mendillere göz aýlatdy. Ahiram bu gudrata aperin diýen sözüm men ugudan öýren ýaly özüme getirdi. Bir näçe gedekler gelip serime, köňlüme teselli salan nakylym. Her sapar aňyşyp meniň aňyma, kalbymda yer orun alan nakylym. Erjel bolmaklygy hergiz ündedin, her bir işte mudam küýde oýdadyn. Sabırlyp bolmakda meni golladyn, ýadymda hemişe galan nakylym. Bilim dünyasını gadam basamda, sınıptan sınıpa geçip menzil aşamda. Arzular kalbıma sığman daşanna. Yaşlıktan uyanım hala nakılım. Meniň arzuwum bolmakdy Lukman, diýerdim özüme, bolaryn hökman. Okardym ýadaman, gijeler ýatman, kynny urdy maňa yaran nakylym. Lukmanlyk ilmyna bolamda alim, hemmeler gowanyp tutupdy adym. Yürekde beslänim bolmapdy adam. Şonu da sen maňa sargan nakylym. Edi täginnim de ýyza ser sallym. Geçenden ýene de sapaklar allym. Kalbymdan sızdyryp sen hakda ýazdym. Gederin eýerip arman nakylym. Boşgy Maru Şahu Jahan gazetiniň 2023-nji ýylyň
2 noyabr'ın akısanına çap edildi. Oşyny awtor okudy. Köp sag bolun.